Bunu mezburu pağta yığım henizem devam ediyar. Türkmenistan'ın dürlü regionlarını, hususana Daşod ve Levap velayetlerine hakimiyetler büdjet işgärlerini henizem pağta yığımına çekiyar. Noyabr ayının ortalarına qaramazdan velayetlerde Ayratina Daşod'da ve Levap'da büdjet işgärler entegem pağta kovulyar. Türkmenabadın mektepleri, hastahanaları ve karhanaları her gün hükmanı zorutta yığımçı uğratmalı. Maňa aýdylmagyna görä Saýet we Çärje etraplaryna pagta ýygmy tamamlanmandyr diýip Azatlyk radiosynyň habarçysy 15-nji noýabrda habar berdi. Onuň sözlerine görä meýdanlarda dökülip ýatan pagta hasyly ýok, ýygymçylar üptük çöplerler. Ýurdun demirgazygyna da pagta frontuna ýagdaýlar Lewaptan ütgeşik däl. Daşawuzda howanyň temperaturasy şu günler günnüýdüne 7-10 gradus bolup gejelerine -2-3 gradus üçin soýar. Göroglu Niýazow ruhy bilen ýaly etraplarda henizem köpçülüklüýin mejburi ýygmy gutarmady diýip habarçy berledi. Ol resmi derejede ýurt boýunça pagta plan borçnamasynyň dolu berjaý edilen ýygylan edilse de, yerlerde ençime kärenneçi daýhanlaryň muňa şüpheli garaýanyny gurrun berdi. Döwlet resmiýleri ýurt boýunça 1,050,000 tonadan gowrak pagta ýygnalyp bu ýylky borçnamanyň ýerine ýetirilendigini aýdýar. Ýatlanyp geçsek 11-nji noýabrda Türkmenistanyň paýtagtyna we welaýet merkezlerine bu ýylky pagta plan borçnamasynyň berjaý edilmegi münasibetli hasyl toýy toýlandy. Muňa garamazdan hasyl toýyň ertesi güni Azatlygyň habarçysy etraplarda we owa ýerlerine pagtaçy kärenneçleriň hem-de ýygymçylaryň henizem pagta meýdanlaryna dogry habar beripdi. Ol hasyl toýy bilen bagly Daşod welaýatynyň Köndürgünç, Mar welaýatynyň Türkmenqala, Balkan welaýatynyň Serdar, Lewap welaýatynyň Garawekewl etraplarynyň käbir ýaşaýjylary bilen telefon arkaly 12-nji noýabrda gurrungdeş boldy. Habarçynyň gurrungdeşleri degişli etraplarda henizem ýygmyň dowam edýändigini aýtdylar. Türkmenistanda resmi derejede sentýabryň başyna girişlen pagta mewsüminiň dowamyny häkimiýetler mejburi adam rahmetinden peýdalandy. Bu barada garaşsyz habar çeşmeleri şol sanly Azatlyk radiosyny ýurt içindäki habarçylara iýdi giderli maglumat berip geldi. Ýurtda geçirilýän hökümet maslahatlaryna döwlet baş tutan derejesinde pagtanyň iň soňky hanasyna çenli ýygnap almak barada tapşyryklar berilýär. Galiwertede Türkmenistanyň döwlet heýetçiligindäki telewizion kanallary efire berýän video reportajlaryny pagtaçylaryň ýokary ruhy belentlikde ýygma gatnaşýanyny aýdýar. Halkara hukuk toporları Türkmenistan'ın pahta meydanlarına mecburi zahmeti tanqid ediyar. Birleşen Milletler Kurumasının binyadına imit ve ova hocalık kurumasının mağlumatlarına göre Türkmenistan daşarı yurtları pahta eksport etmekte dünyada ilkinci onluğa giriyar. Yönü yurdun pahta meydanlarına mecburi zahmeti esaslanıp dünyanın iri tekstil kampanyaları şolsanlı H&M, Esprit ýaly dünýä brendleri 2016-njy ýylda Türkmenistanyň pagta önümçülügini aladalanma bildirdi. Türkmen mediýasy büdjet işgärleriniň ýurdun pagta sanagatyna mejburi zähmete çekilmegi barada gurrun gozgamaýar.